Türkmen Portal websaytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Siziň öňünizde durmuş turalgy satly gepleşigimiň ýene bir täze sany. Täze sanymyzyň hormatly mehmany özüniň ýaşlygyna garamazdan öz dinleýijileriniň söýgüsini gazanan biziň ýaş dehil aýdymçymyz elbetde Adalat Ýazmamaýadow. Adalat biziň haýyşymyzy kabul edip, teklifimizi kabul edip biziň gepleşigimizde mehman bolýanyňyz üçin ilki bilen sag bolsun aýdýar. Inni tomoşaçylarymyza da edil gepleşigimiziň başyna ýatladaly. Bugün biziň mehmanymyz, ýagny Adalat özüniň owadan aýdymlaryny biziň gepleşigimizde canly sesleri üçin ýerine ýetirip berer. Şoň üçin biziň gepleşigimizden daşlaşma. Inni Adalat hem görjüleň, raýatlaň, tomoşaçylaň, hatda sen dinleýijileň hem esasy bir gyzyklandyrýan sowal. Adalat näçinji ýylda, nerede, nähili maşgalada, näçe dogan soralar esasy birinji ýerde şol bolup durýar. Mümkin bolsa şo soralara jogap berseň, soň gepleşigimiz dowam eder. Men 1995-nji ýylyň fevral aýynyň 20-ýerine Ahal welaýatynyň Tejenet raýonynyň Gonamaja owasynda dogulym. Biz 3 sanly bolan. Maşgalada 3 dogan. Maşgalada 3 dogan. Maşgalaňyzda başga aýdymsal bilen meşgullanýan barmy? Bar. Inni edil şu ýerde belki dinleýijileň has gyzyklandyrýan sowal bolmagy mümkin. Familiýaň aýdanmyzda da bizi tomoşa edýän tomoşaçylarym diýenler Halipa, Türkmenistanyň halk artisti, biziň bir hem bilen söýüp dinleýän aýdymçy Haji Ýazmamaýadow bilen familiýada şekeniňiz diýeýin. Garyndaşlyk tarabyňyz barmy Halipa bilen? Dogan oglan. Dogan oglan bolýar. Ikiňiziň kakyňyz dogan bolýar. Radnoy dogan toýlama. Onda Halipaňyzam Haji Ýazmamaýadow şeýlemi? Aýdyma özüp öwretdim ýa sen özüň isleg bildirip ýanyna baryp maslahat soradyňmy? Ýok, şu haç kakymyň aýdymlaryny höwes bilen dinleýärdim. Dinläp öwrendim. Maslahat berýärdi, dinleýärdi, şeýlerilmeli. Arkaýyn aýtmaly. Aýdyňda ýasaçak bolma, arkaýyn aýdyp berýärsiň. Ýüregiň bilen arkaýyn ýerine ýetirmeli. Indi maşgalada siz 3 dogan ekeniňiz, siz ulsumy, ortanjymy ýa körpemi? Körpesi. Özüňizden uldaganlaňyz aýdym-aýdana. Mergen aýtdy, özümden uldagan. Özüňizden uldagan aýdýa. Indi aýdyma siz aýdymy dinläp başda öwrendim diýdiňizde, näçe ýaşyňyzda dinläp başladyňyz? Okuwçy wagtlar 5-6-njy klas wagtlary şeýdi. Ağamyň aýdymlarynyň kapitalynyň gyýgyryp höweslenip, ýene başlamda menine Harbygullygyna gitdim. Harbygullygyna gidende düşünüp, sazanyna bilen şonu aýdyp gördüm gary. Iň ilkinji gezek uly sahna haçan çykdyňyz? Indi özüňizde anam bolup men hakykatdan hem aýdym aýdyp bilýän ekenim. Gollukda çykdyňyz. Toýlama. Ýaglan ýarym ýeňişli boldyňyzmy? Onluğa saýlandyk. Onluğa saýlandyk. Ýene ki ýaglan ýarym bäsleşiklerini bisede ýeňişli bolmak, ýeňiş kazanmak arzu edýär elbetde. Men Adalat öň aýdyma hiňlenýärdim diýärdiňiz. Ol wagtlar sahna çykmaýan wagtlaryňyz, dol aýdyma tek anamyz ýok wagty, haýsy iş bilen meşgullanýardyňyz? Ekrançylyk, mallarçylyk işler bilen. Toýlama. Aýdyma geçeňiz soň ol işler kim etýär öňüňizde? Etýärler öýdäkler. Öýdäkler etýärler. Esasy özüňiziň has bir söýüp etýän işiňiz. Men aýdymsa. Häzir edil aýdymsal we öňüňizde goýan arzularyňyz, maksatlaryňyz bilen bizden paýlaşyp bilersiňizmi? Şu öz kärim boýunça halkyň söýgüsini gazanasyň meli. Esasy. Atly bir aýdymçylaryň katarynda. Atly abraýly bolasyň meli. Aýdymdan ýyla ýarasa maňa da nesip bolsa arzularyňyz hasyl bolsun. Maslahat haýsy Halipaň bir maslahatyny alyp gördüňiz? Ýene agamyň. Iň gowy maslahat haýsy bolupdy? Haç kakym maslahat berýär, dinle öwren işler, döretmeli. Sen höwesiňe martýar diýär. Başga söýgüsini gazanarsың diýär, öwren işledi. Dogry aýdýar. Haji agaňyzyň daşyndan başga haýsy aýdymçylar dinleýärdi? Dinleýän aýdymçylar dinleýär. Köp sag bolun. Şu ýerde gepleşigimiziň başynda bir owadan aýdymlaňyzyň bir näçesini iýleşýärmide dinledeli, ýagny Adalatyň ýerine ýetirmegine canly sesle mehriban tomoşaçylar ýörüýte siz üçin ýadga geçirdik. Dinleň diýenjäm.
dostlarım bir yarın aşığı. Gelin görün odan kaşını, gelin görün odan kaşını. Allı şoyil bolunca kuşumu, yana dolly 20 yaşımı, yana dolly 20 yaşımı. Şolay dünyada barım, ağımda gül yanarım, kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Şolay dünyada barım, ağımda gül yanarım, kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Yarım geyer koyuna günedirli, derlerinin övüş günüdürli, derlerinin övüş günüdürli. Nar yanağın aşağında karlı, akçakarın iti gulamlarlı, akçakarın iti gulamlarlı. Şolay dünyada barım, ağımda gül yanarım, kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Şolay dünyada barım, ağımda gül yanarım, kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Sola. Koduğunun balı dolu akma, dostlarım nenin durayın öpmen, dostlarım nenin durayın öpmen. Seyci tam doğduğunla saklan, aydımın idinle ölüm hükman, aydımın idinle ölüm hükman. Şolay dünyada barım, ağımda gül yanarım, kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Şolay dünyada barım, ağımda gül yanarım, kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Kararım madarım, seyin gülüm bakarım. Kararım madarım, seyin gülüm bakarım.
Äkli gyzdan saylanymsyn, süýenim mehribanymsyn. Yarım darım barım, sensin ay gödel. Sözlesim men sözlenimsin, kuşakanna gözlenimsin. Yarım darım barım, sensin ay gödel. Seni süýen şuan kalbim, gel gülüm odu koyma. Koyma ay gödel, koyma ay gödel. Aynama yarım aynama, men süýeni oynama. Süýen bilen oyun etme, rabi bolsun kıyılmana. Men aydanım durmuşda, gitset bolsun kıyılsana. Dinle ay gödel, dinle ay gödel. Dinle ay gödel, dinle ay gödel. Asır geçen dağlarda sen, gül açılan bağlarda sen. Darım darım barım, sensin ay gödel. Derip teker çağınna men, kovan oyun boylarına sen. Yarım darım barım, sensin ay gödel. Seni süýen şuan kalbim, gel gülüm odu koyma. Koyma ay gödel, koyma ay gödel. Aynama yarım aynama, men süýeni oynama. Süýen bilen oyun etme, rabi bolsun kıyılmana. Men aydanım durmuşda, gitset bolsun kıyılsana. Dinle ay gödel, dinle ay gödel. Dinle ay gödel, dinle ay gödel. Aynama yarım oynama, men süýeni oynama. Süýen bilen oyun etme, rabi bolsun kıyılmana. Men aydanım durmuşda, gitset bolsun kıyılsana. Dinle ay gödel, dinle ay gödel. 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 Inni adalet mümkin bolsa dörüdüjülüňizde aýdym aýdyp başlaňyzdy. Ilki öz aýdymlar, täze aýdymlar döretdiňizmi ýa ýanky agaňyzyň aýdymlaryny aýdyp başladyňyzmy? Ağamyň aýdymlaryny aýdyp başladym men. Nödüm döredi uğradım. Inni afterski aýdymlar döredýär. Haýsy şahyr, haýsy sadanlar bilen işlemek size has aňsat? Ödüňdüş oglanyň men saat çalýa. Atlaryny bellek geçäý, olaram begentin. Şatlyk bar. Aha. Munyň begenti şa. Şahyrlar Şahyr anna bayram aýdygdy Falipa. Halipa ha. Sözüni heňini öl tap berýär bizem saatny işletýär. Toýla. Halipa elbette jan sağlyk ardy edýär şu pursatda. Inni bir öňünde goýan täze aýdymlar, nähil tempde aýdymlar işlemegi maksat edinýär. Toy aýdymlarmy ýa? Söýg aýdymlar. Durmuş barada aýdymlar şu var. İşledilmeli, berildi. Taýin bolýan etip boldy. Ýakyn günlerde biz arkaýyn dinläp bilýär. Geçtiğin niksanlar. Dinle aýdymlar aýdarsyn. Toýla. Nesip bolsa üstünlük ardy edýär elbette. Adalet mümkin bolsa bir sunuga da adam sunuga diýişkäri hukman bir zatdan ilham alýar. Siz nämeden ilham alýaňyz? Aýdym dinlemekden alýan. Başgalaň aýdymyny dinlemekden? Ya öz aýdymyňy dinläp, öz ýerine ýetiren aýdymyňy dinläp ilham alýaňyz. Şu bir zat işläp şu taýin bolsa şondan ilham alýan öz aýdymym bolsa. Ýene-de täze aýdymlary işlemegi ýa. Öwesden şondan ilham alýan. Köp sag ol. Durmuşda özüňiz näil adam? Näil häsiýetde? 100 kişi magryp ýa-ni 10 ýylykda. Ha, 100 kişi, daşky kişi agram bolsa özüňiz içiňizden alçak oglan şeýlemi?
Onu siz nereden bilýäňiz? diýerler. Diýerler. Dostlaňyz diýe. Käme dostlaňyz durmuşdy? Dostum känä tanışlam köp gatnaşýar. Iň ýakyn dostuňyz şu men ýakynym diýip nädip siz haýsy bir meselem bir zady mysal getirip aýdyp bilýänsiňiz-de? O ýanynda bolýar. Ýanynda bolýar. Meselem haçan. Juguna adamda bolup bilýär da her kili. Ha, o ýagdaý bolup Durmuşda. bilýär. Ha, o. We şeýle dostuňyzdan bar. Bagdam ýanynda bolup. Gollan gelenlerde etdiýär, bizem etdiýär. Ýöňde elimizden. Her kim başarýanlary bar. Ha, o. Diýmek şeýle dost size bar. Bar daýyş. Arkaýyn içki syryňyzy hiç kim aýtmalar, latlar aýdyp bilýär. Aýtýar so. Gözlenim düşünýär saýbetgän bir. Salam döküşip beremdi. Ýöňde. Ha, eýam gözden bir-biriňizi gaharlymy siz? Ýa-da da bolup bilýär. Köp sag bolun. Özüňiz maşgalaňyz barmy? Bar. Perdentleriňizden bar. Ýok, Entek ýok. ýakyny qaqa bolmaly. Töweleme. On kisiň awat eliňizde alyp bir mehriban enatalar bolmagy biz arzu edýäs. Balalaryňyz köp bolsun, öýüňiz hemişe şatlyk şowkuna beslensin. Töwereňizdäki adamlar siz üçin nähil bolmaly adalet? Öz boluşy ýaly bolsa bolýar. Özüm düşünýär. Hakykat bolsun, ağlamasyn şeýleme. Özüňizde halamaýan häsiýetiňiz. Giriş bilen köpçülik bar. Köp adam bilen giriş gitýär, tanymasa da tanaýan ýaly bolup genelde. Sen ne çekinjeklik bar? Ýoş tanışan adam bilen uzak gatnaşýan. Ha. Hudaýa şükür gatnaşýan. Töwele. Gulluk eden yerimdäki oglanlar bilen, Gullukdaşlaryňyz. kursdaşlar bilen, Mümkin bolsa şeýle tanışlar bilen gatnaşýan. gatnaşýan. Töwele. Mümkin bolsa bir alan bilimiňiz dogrusyna da şu ýerde aýdyp geçdiňiz. Adalet. Men Türkmenow Hojaly Üniversitede okudum. Töwele. Näçinji ýyllar? 21-de otar. 2021-nji ýylda talip uçurmalyňyz, şeýlemi? Köp sag bolun. Indi şu ýerde mümkin bolsa bize elbetde dinlemäne taýýar. Ýene de bir owadan aýdymlaryňyzy janly sesle tomoşaçylarymyz üçin ýerine ýetirip berseňiz bolarmy? Bolar. Başystyna. Mehriban tomoşaçylar, siz üçin adalet ýazmamyady häzir janly sesle özüniň owadan aýdymlarynyň bir näçesini ýerine ýetirip berer. Dinleň diýinjeler. Dertleri koyupsin başa, sevgilim gidipsin taşa. Arzum sen uzak yaşa, bahtın açık bolsun, çağlar taşın alsın, oğlan kız koşadan koşa. Dertleri koyupsin başa, sevgilim gidipsin taşa. Arzum sen uzak yaşa, bahtın açık bolsun, çağlar taşın alsın, oğlan kız koşadan koşa. Yar gelin oğlum, ya dillere gelin oğlum. Yar gelin oğlum, karnıma sen yaratalım. Ayrılık sadım dinle, sadım diye gittinle, baktım viran ettinle. Edin ökünmeğin, mennenim çekinmeğin, sevgimi pulu sattınlar. Ayrılık sadım dinle, sadım diye gittinle. Edin ökünmeğin, mennenem çekinmeğin, sevgimi pulu sattınlar. Yar
Sözlerin vadalan hani kime uydun ay meni ellenmedik nedikteni Aytsana kim elledi onun bahtı gülledi innemin yanıp köymeli Sözlerin vadalan hani kime uydun ay meni ellenmedik nedikteni Aytsana kim elledi şonun bahtı gülledi innemin yanıp köymeli Yar gelin oğlum ya dillere gelin oğlum Yar gelin oğlum kalbime sen yara saldın Yar gelin oğlum ya dillere gelin oğlum Yar gelin oğlum kalbime sen yara saldın Başka gidi görmedi, dine seni gözledi Şakir sana mani, yöne yere dizmedi Yüreğinden sezledi Anne bayramda mani, yöne yere dizmedi Yüreğinden sezledi Sen kim bir kim mal yardım, yakıp çakçak gül yardım Taltım sen cennet seyyemi bil yardım Sen kim bir kim mal yardım, yakıp çakçak gül yardım Taltım sen cennet seyyemi bil yardım Oğlunu koyan kara, saçın boyatsın sana Cennet var yan senire Yok mu derdim erçere Yeterce yok mu yara Kaşların zülfü tara Yok mu derdim erçere Yeterce yok mu yara Kaşların zülfü tara Sen kim yer kim mal yardın Yakıp çakçak gül yardın Taltım sen cennet söylemi bil yardın Sen kim yer kim mal yardın Yakıp çakçak gül yardın Taltım sen cennet söylemi bil yardın Kim mal yardım, yakıp çakçak gül yardım Taltım sen cennet söylemi bil yardım Sen kim mal yardım, yakıp çakçak gül yardım Taltım sen cennet söylemi bil yardım Gördüm sen şeyle bir yardım Müçin sen beni kıynayardın Senin önündeki kıyılar düzdüm Sen şey yok, ananay sen şey yok Güllüm sevgime sen yine Çıktın sevgimin karşısından Senin önündeki kıyılar düzdüm Sen şey yok, şirinim sen şey yok Ağlayan seni isle ağlama Ağlayan gülüm yaşı gülür bakma ağlama Şirin ağlama senin
var ağlama, ağlayan seni isle ağlama. Yaşlı gülür bakma aydalama, şerin ağlama, sen gıyda ağlama. Gördüm saçların dur bile, için sen kimin yok ile. Senin önümde kıyıları söyledim, sen şey yok, şerinim sen şey yok. Düştüm elime saklamak, için sevgimi kaklamak. Senin önümde kıyıları dedim, sen şey yok, şerinim sen şey yok. Ağlayan seni isle ağlama, ağlayan gülüm yaşlı gülür bakma aydalama, şerin ağlama, sen var ağlama. Ağlayan seni isle ağlama, ağlayan gülüm yaşlı gülür bakma aydalama, şerin ağlama, sen gıyda ağlama. Ağlayan seni isle ağlama, ağlayan gülüm yaşlı gülür bakma ağlama, şerin ağlama, sen var ağlama. Ağlayan seni isle ağlama, ağlayan gülüm yaşlı gülür bakma ağlama, şerin ağlama, sen gıyda ağlama. Adalet ýa-ni görüňdeşigimiziň arasynda inni täze afterski aýdymlarym işleýär diýdiňizde. Ine şu gepleşigimizde dinleýäs, tomoşaçylarymyz hem dinledi ýa-ni birnäçe aýdymlaryny, afterski aýdymlaryňam getirdiňmi gepleşik? Getirdim. Ýerine ýetirip berjekmi? Hawa ýetirip berjän. Köp sag bol Adalet. Häzir sowallarymyzdan soň Adalatyň öz döredön aýdymlary Halipa Anna Bayram Aýdoğduýew bilen birlikde öz sadanalary bilen birlikde ýerine ýetiren aýdymlaryny mehman tomoşaçylar size ýetirer. Biziň gepleşigimizden daşlaşmaň. Mümkin bolsa afterski aýdymlaryň atlaryny aýdyp geçäýik Adalet. Bire sen sowgadym toýuňa. Mana şekilde geçirdik, klip etdik. Tuvalama. Halk köpçüligine ýetirdik. Feýip dinlediler. Hawa. Birem aýna moluntak klip ýene edilen, ona ştaýda birinji ýa aýtdyna, nesip boldy aýdyp berjek. Tuvalama. Soňky döwür biziň gepleşigimizde aýdymçylar öz täze aýdymlaryny intek halk köpçüligine ýetirmedik aýdymlaryny biziň gepleşigimizde ýerine ýetirýärler. Oň üçin hem aýratyn sag bolsun aýdýas Adalet. Inni mümkin bolsa durmuşda iň bir bagtly günüňi biz bilen paýlaşsaň. Adamyň begen ýany gün kän bolýar, ýani men esas belläp geçen. Okuw ýerip talip bolamda begendim. No, her kimde bolýan turmuş gurmak. Awa. Turmuş guramda öýün ýarmalamda. Tuvalama. Biz bagtly durmuş elbetde arzu edýär. Ýene ýakynda da ýene bir bagtly günleriňiz bolmaly, nesip bolsa kaka bolýaňyz. Goý şeýle bagtly günleriňiz durmuşyňyzda bir şatlykly günler elbetde kän bolsun. Bizem toý bayramlara gatnaşamyzda siziň aýdymlaryňyzyň aslynda bir owadan toýlary bir görmek nesip etsin elbetde. Inni Adalet estrada aýdymlary ýerine ýetirýäniňizi biz bilýäs. Ýani halk aýdymlary ýerine ýetirýänmi? Ýerine ýetirýän. Halk aýdymlary. Halk aýdymlary ýerine ýetirýän. Size haýsysy has ýakyn? Halk aýdymlarmy, estrada aýdymlar? İkisem deňmeňçe. Kynçylyk çekeňiz ok ikisine de arkaýyn. Halk aýdymlarynyň haýsy aýdymlar has bir ýakyn görýäňiz özüňizde? Türkmen halk aýdym ýetişdim. Gürjüýüň. Şol aýdymlary has ýakyn görýän. Inni mümkin bolsa dördüjülüňizde şu sungaty başlaňyzda size bir has şöhrat getiren bir Adalet Ýazmamedow diýip sizi tanadan aýdymlaňyz. Haýsy aýdym aýdanňyzda eýän sizi halk köpçüligi tanap başlady? Düşmen var. Ağamyň aýdymlaryny aýdamda da edir. Barýan ýerim ýatda saklaýa. Nira barýan. Olaram diýýärlermi? Siz inismi Hacı Ýazmamedow diýýärler. Sesiňiz meňdeş şoň stilinden aýdýan ekeniň men. Awa. Owa, daşmam diýärmi?
Şeýle mi? Jigsiýan. Ha. Köp sağ olun. Inni mümkin bolsa bir öňüňizde goýan maksatlaryňyz dogrusyny aýtsaňyz. Wa täze aýdymlar netip bolda çykmaly. Bar maksadym şol. Esasy şol täze aýdymlaryň üstüne işleýän. Şol çykar halk köpçüligini ýetirip bilsem şol. Ulu maksatlarym ýeri bolýar. Köp sağ ol. Adalet. Tanqid etseler atgörýäňizmi, öýköleýäňizmi? Ýok, laýyk. Aňsada öýkölämi adam. Ine aýdaly. Öýköläni aňsada öýkölämi. Aýdaly ne toýda bir aýdy otyrsyňyz. Mihmanlaryň biri bolsun, ýa bolmasa halipalaryň biri şu jaga diýerini ýalňyş aýtdyň diýseler, käbir adam göni pikirlenmän öýkölämi bilýärdi? Ýok, öýkölämi. Begenýän aýdam. Düzetdiň. Bir aýdymçy bilen duet aýtmak maksadyňyzda bam, arzuňyzda. Nesip bolsa. Aýtar. Kim aýdymçy? Şu ağam bilen aýtarym. Ha, bilelikde aýdym aýdym. Kisan ağam mergen bilen aýtdym. Kisan aýdym aýtdym, birini klibem etdim. Nesip bolmaly. Gowja aýdym çyksa, çykyp gelip basym. Ha. Açyk akamda ödürlük görjek nesip bolsa aýtar. Nesip bolsa işiňiz uğruna bolsun elbetde. Indi kiçi wagtlaryňyz diňe bir Hacı Ýazmamedow däle başga aýdymçylarym dinlänsiňiz de. Dinleýän owa. Haýsy aýdymçylar dinläpdiňiz? Ha, kiçi wagtyňyz. Kiçi wagtymda şu açyk akam dinleýän. Aýdypjym tanap. O ýerde meydan alajyk. Halipalar kan öz owamda da wa Halipa Nuri Toqqaýew olam daim bolýar. Tola. Iniň jigleri. Ha. Diýmek onu has aňryňyz eýän bir sungat maşgalasyndan şagirt Halipadan aldyrmasa kär ýeter diýär. Üstünlük ardy edýär sungat ýoluna. Kän sowal berip elbetde sen aljratmaly mümkin bolsa bir owadan aýdymlaryň jany sesse tomoşaçylarymyza ýerine ýetirip bersen. Nähwan tomoşaçylar edil şu pursat durmuş turalga saatly gepleşigimizde tomoşa edýäňiz gepleşigimiziň täze sanynyň mihmany biziň ýaşly hinli aýdymçymyz Adalet Ýazmamedow häzir size ýörüýti özüniň owadan aýdymlaryny jany sesse ýerine ýetirip berer. Dinleýän diýinjalym. Ses çıkarıp ağlayan duyğum için anan sen için Döyen deyip ağladım aydayn için Söyleyn için dillenmem için Sana sarp edin yıllarım onu da bilmem gül doğam yan yar içim Gönü fırladı birliğin son bilirsin bu durmuşum acısın Seviz kimini koyma men varmın kolayma Soğudum şul aydın sen toyma Seviz kimini koyma men varmın kolayma Soğudum şul aydın sen toyma Öz bolşaň bol, sen özüňi kynama Gülüm kynama, lälem kynama Yetti gazap sözlerinden sanama Känir sanama, durgy sanama Öz ýoluňy özüň açdyň Bugün näme gelýipsiň ýanyma Meni taşlap başga deşdiň Diýipdiň
Sözlemini koyma, men barman qolayma. Sowadım şul aydan sen toyma. Kadar güllüm bollum sari, güydüşün yaprak mazali. Geçenleri yatlamalı, aynam aynam. Söyleyme yellüzün yali, todap var yar saklamalı. Birek birekten sovali, aynam aynam. Dondurdun, lale dönüm dondurdun. Buğda dönüm yumdurdun, köre dönüm koydurdun. Dondurdun, lale dönüm dondurdun. Buğda dönüm yumdurdun, köre dönüm koydurdun. Geçip yıllar yada kaldım, adın vardır mende maldım. Baktın olsun yerde buldun, aynam aynam. Sen ökünme men ökünmen, aransam da kişi kılmam. Urdun söyleymen kökünden, aynam aynam. Döndürdün, lale dönüm dondurdun. Buğda dönüm yandırdın, köre dönüm koydurdun. Döndürdün, lale dönüm dondurdun. Buğda dönüm yandırdın, köre dönüm koydurdun. Döndürdün, lale dönüm dondurdun. Buğda dönüm yumdurdun, köre dönüm koydurdun. Döndürdün, lale dönüm dondurdun. Buğda dönüm yumdurdun, köre dönüm koydurdun. Baldodak sici dillim geleyde yarın gelli. Söğüşcanın min bilen hakan emme cemili. Baldodak dillim geleyde yarın gelli. Söğüşcanın min bilen hakan emme cemili. Ay cemalım yanlışlık, yanlışlık bölünmüştük. Sensiz bana dünya dardır, yürlelen berden kaçtık. Ay cemalım yanlışlık, yanlışlık bölünmüştük. Sensiz bana gün yoktur, yürlelen berden kaçtık. Leyla'yım kalbim seydi, dingetin adın deydi. Hakan neme diyerke, eğer birden tutaydı. Leyla'yım kalbim seydi, dingetin adın deydi. Hakan neme diyerke, eğer birden tutaydı. Ay
cemalım yalnızlık, yalnızlık gözden düştü. Sensiz bana dünya dardır, yürlelen berden kaçtık. Ay cemalım yalnızlık, yalnızlık gözden düştü. Sensiz bana gün yoktur, yürlelen berden kaçtık. Senin hakan neme diyerken eğer birden tutayda sorma yar senin tüyerim korkun senin korkan mine barmağa geç kakandan ya mennen ay cemalım yalnızlık yalnızlık görünüştü sensiz bana gün yoktur yürlelen berden kaçtık ay cemalım yalnızlık yalnızlık görünüştü sensiz bana gün yoktur yerlenen berden kaçtı. Ay cemalım yalnızlık, yalnızlık gözden düştü. Sensiz bana gün yoktur yerlenen berden kaçtı. Ay cemalım yalnızlık, yalnızlık gözden düştü. Sensiz bana gün yoktur yerlenen berden kaçtı. Sevdiğim yarım nalayan dinle darım yadalıptır kısmatımda nalaştır de şıdarım bir çektirmenin munna tükünür savrum kararım gönlüm senin dönmez yarım ay cemal pencer bilinden salar şölün şölün salar yumsalar dönmem ay cemal Pencer bilinden salar Şölün şölüden salar Gözüm ayıp yumsalar dönmem ay cemal Sana sevgim yalan eller Aklasam yerler yutsun Baymarat keşfin söyünür Söymesem mıhladım tılsın Söysem senin başkani Bedenimden canım gitsin Gönlüm senin dönmez yarım ay cemal Pencer bilin dansalar Şölün şölü dansalar yumsalar dönmem ay cemal Pencer bilin dansalar Şölün şölü dansalar Gözüm ayıp yumsalar dönmem ay cemal
adalet yerine yetirip beren aydymlaryň üçin biziň gepleşigimizde köp sag bolsun aýdýas we size taýýarlan sowallarymyza bir jogaplaryňyz üçin hem aýratyn sag bolsun aýdýas. Goý sunugat äleminde üstünlük arzu edýäs. Goý bir näme arzu eden bolsaňyz şu sunugat ýolyna haýsy sepkitlere ýetmegi arzu eden bolsaňyz şol arzuwlaryň hemmesi hasyl bolsun. Biziň toýlarymyzy bezäp owadan aýdymlar hemişe mahmal owazyň bilen yerine ýetiripdir. Indi biziň gepleşigimizde gatnaşýan ähli mehmanlara biziň ýörüýte bir himayetkarlarymyz bar. Sowgatlaryny uğradýarlar. Mümkin bolsa şol sowgatlary size gowşursak, ilki bilen Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şiir ýag brendi size sowgatlaryny uğratdylar. Mümkin bolsa kabul etseňiz. Sağ olun. Şeýle de Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň Bolt brendem size sowgatlaryny uğratdy we biziň paýtagtymyzda Bossan Koncept diýip bir owadan dukan bar. Öý bezegler satylýar bu dukanyna. Olam arkaý maşgalaňa gowşup bilersiňiz sowgady öý bezegi kabul edin mümkin bolsa. Şeýle de paýtagtymyzda Katmer kafesi ýagny deňsiz taýsız ýeketek türk tagamlary taýýarlaýar bu kafede. Dadyp görüň halasaňyz maşgalaňa bilen baryp arkaýyn diýinjelip bilersiňiz we ýene de bir türkmen telekeçilerimiziň biri tugölemi tordu götereňde da agramy epesije we diýathil tort kanditer önümleri size süýjülük torduny uğratdylar. Maşgalaňyz bilen çaý başynda dadyp arkaýyn lezdet alyp bilersiňiz. We şu pursatda biziň gepleşigimizde şu gepleşigimiziň täze sanyny ýadga geçirmekde ýardam eden biziň paýtagtymyzda ýerleşýän gözel toý mekanlaryň biri bolan Diyar toý mekanyna da köp sag bolsunlar. Ýa goý müşterileriniz kän bolsun. Toy mekanyňyzda hemişe dawaraly toýlar köp bolsun. Biz hem ol toýlaryň şaýady bolaly. Şu pursatda ýene bir gezek adalet gepleşigimizde geleniňiz üçin sag bolsun aýdýar. Goý toýly günlerde diýdarlaşmak nesip etsin. Sağ olun gepleşge çağıranın için. Biz aydımçılara yurdumuzun toylarına, toy bayramlarına täze aydımlanmalarına aydyp halka ýetirmek müýesser etsin. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagy gahrman terdarymyza biz ýaşlar üçin şular ýaly ul mümkinçilikler döredip berýän üçin köp sag bolsun aýdýan. Tutýan tutumly işler rewaj alsyn. Köp sag bol, adalet arzuwlaryň hasyl bolsun. Mehriban tomaşaçylar, şonuň bilen durmuş dolaga satly gepleşigimiziň bu gezek täze sanyny geçirip gotarýar. Biziň täze sany gepleşigimiz siziň göwnüňizden turandyr diýip biz umyd edýär. Siz bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan daşlaşmaň, çünki Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Köp sag bolun. Yetedin nican olsun, bolupsun serhoş, bilmeyen ödümü içi otursun. Bulgurun elinde, gözlerinde yaş, yayalan dünyadan geçi otursun. Paylaşalı dostum, çekin derdini, söyleyimi başka bilen gözüm gördü mü? Ya ölümü biri yitirdim kimi? Yamanladım ben geçip oturdum. Gönderdüm de teydim bir gödül gıydi, sarpasın saklardım, çekerdim eli. And içip giller Kur'an'ı doğdu, senin benim deyin göçü oturdum.
Değişip men 10 yıl sonra öýlendim. Ondan oğlum bolly dostum beginim. En bolly işlerim barın son bildim. Senin benim değil geçip oturdım. Beş gün eyde bolsam, 5 gün işimde beyle iş bolar edip yoktu hoşumda. Aytsam sana dostum 30 yaşımda 60'ın 40 günü kaçıp oturdum. Oğlum bilin galım yok başka çare. Alıp gitti bar koşun ol başka yara. Serhoşluktan peyda yok ödün uygara. Yaman ödünden geçip oturdum. Serhoşluktan peyda yok ödün uygara. Yaman geçip oturdum. Gelmenin sever yarım düşeyim ağlayan bugün. Bana gün birin yarım düşeyim ağlayan bugün. Gelmenin sever yarım düşeyim ağlayan bugün. Bana gün birin yarım düşeyim ağlayan bugün. Durmuş toyun tutun yarım nikahlanış gelin yarım. Durmuş toyun tutun yarım nikahlanış gelin yarım. Bana gün birin yarım düşeyim ağlayan bugün. Bana gün birin yarım düşeyim ağlayan bugün. Sever yarım gelsin ho ağlamamı koy sana. Sever yarım gelsin ho ağlamamı koy sana. Yarın sedin al sana nişim ağlayan bugün. Yarın sedin al sana nişim ağlayan bugün. Durmuş toyun tutun yarım nikahlaşıp gelin yarım. Durmuş toyun tutun yarım nikahlaşıp gelin yarım. Bana gün birin yarım nişim ağlayan bugün. Bana gün birin yarım nişim ağlayan bugün. Kara kaşın çıtmasana, gözün yaşın dökmesene. Kara kaşın çıtmasana, gözün yaşın dökmesene. Beni beydip yakmasana, nişim ağlayan bugün. Beni beydip yakmasana, nişim ağlayan bugün. Durmuş toyun tutun yarım, nikahlaş gelin yarım. Durmuş toyun tutun yarım, nikahlaş gelin yarım. Bana gün birin yarım, nişim ağlayan bugün. Bana gün birin yarım nişim ağlayan bugün. Bana gün birin yarım nişim ağlayan bugün. Bana gün birin yarım nişim ağlayan bugün. Geçtim başa kıyma orap. Donup kalım men sana karap. Geçtim başa kıyma orap. Donup kalım men sana karap.
ne sorawa ne de jogap tek seýmez nirede ne sorawa ne de jogap tek seýmez nirede can maralım söyüm yarım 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 tek seýmez nirede Kime ardımı söyleyin seninle övenk bollum Kime ardımı söyleyin seninle övenk bollum Yarımı başım nileyin tek seýmez nirede Yarmayın başım nileyin tek seýmez nirede can maralım söyüm yarım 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 tek seýmez nirede Oğlan aydar soňky södün Yaşa boya karabadın Aşık aydar soňky södün Yaşa boya karabadın Kimse yarmay kalamadım Tek seýmez nirede Kimse yarmay kalamadım Tek seýmez nirede can maralım söyüm yarım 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 tek seýmez nirede tek seýmez nirede tek seýmez